Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Türkmenistanda milli bedew bayramy uly şowhun bilen bellenip geçildi. Bu bayramçylyk dawrasyna prezident Gurbanly Berdimuhammedow tarapyndan her ýyl aýratyn üns berilýär. Döwlet mediasy 29 aprelde Türkmen bedewiniň gününiň hormatyna Aşgabatyň etegindäki Ahalteka atçylyk toplumynyň aýlawyna geçirilen at çapyşykda Berdimuhammedowyň atynyň ýeňiji bolandygyny habar berdi. Şondan bir gün öň ýylyň iň owadan Ahalteka bedew atly halkara gözellik bätleşiginiň jemleýiji tapgyry hem geçirildi. Türkmen döwlet habarlary beýleki 6 çapan tejribeli çapyk suwarlaryň öz çapçak atlaryny özleriniň seýitländigini, emma prezidentiň çapan atyny ýagny mirasy döwlet başçysynyň agtygy ýaş Teýiz Kerimoğlu'nyň okudan boş wagtynda seýitländigini aýdýar. Azatlyk Radiosu şenbe güni geçirilen at çapyşykda Berdimuhammedowyň atynyň ýeňiş gadanmagy barada reaksiýasyny almak üçin Ýanardağ Halkara Ekspertler Merkeziniň ýolbaşçysy görnükli atşynas Gelli Kärizow bilen söhbetdeş boldy. Birinciden 10 ýyl bäri çap ýör, bundan gozup bilýän adam ýok. Onuň bizim ol çap suwarna mentek janyny ýeren adam däl, ondan ozorýarlyk. Ondan ozubam bolmaýar. Ola birinji mesele. Indi çapyşyk diýilen zat ol bir ýinçe emel. Siz hine diýen maşa at çapyşyga seredin. Oň bilen bäsleşen bolýar bir çap suwar. Daş gıradın diýenler. Aýlawyň daş gıradyny, içki gıradyndan Berdimuhammedow ýeközi galanlaram ýygyna bular halk üçin edilýän emel, hakyky çapyşýa diýen gurrun gerek bulara. Emma daş gıradan çapan adam, içki gıradaky çapan adam bilen onuň ölçän ýoluny ölçesen, bolmanyna 50 metr tapawdy bar. Ola birinji mesele. İkinciden Berdimuhammedowyň aty at çapyşykda her atlar topor bölünýär. Bir tapar ozan bolsa 4-nji topordan 3, 2, 5 ozgyça. Ol haýsy toporda, ol mümkin has ýynamdyr ýa başga İnglis bilen garşan tohumdyr. O zatlar belli däl. Gella at çapyşykda Berdimuhammedow bilen bir hatarda onuň agtynyň adynyň hem öňe çykarylmagyna siz nähil garaýarsyňyz? Kerimoğlu ilan on agtygy inni öz ady bilen deň derejede agtyny salýa bolýar. Näçin salýa? Milletiň aňyna paçadan paçaň agtyny atyň uýuny berilýär. Ol hakykatda syýasy mesele bar o taýda. Ol adamlaryň ünsini çekip adamlaryň aňyny şoňa öwrenişdirjek bolýar. Şol ertir diňe aýlawda däl, şo syýasatda da ýende oň ogluny agtyny geçmeli diýen pikir ornaşdyrýar ol adamlaryň aňyetinde. Gella döwlet mediasynyň maglumatyna Berdimuhammedow özüniň arhivleri öwrenendigini aýdyp, geripde şekli ýerleşdirilen Ýanardağ atynyň 7-nji arkasyny öz atasy Abaguly Anaýewiň seýitländigini aýdýar. Anyk haýsy arhivleri öwrenendigi bellenmese-de siz hem atlary öwreniji atşynas hökmüne gella şeýle maglumata duş geldiňizmi? Belli derecede doğru bolmagy mümkin. Yani Abaguly diýilen adam ol doğruca diýilen aty ýasapdyr. Doğruca diýilen aty ýasanyň tebebi Abagulyň öz baytaly bar. Näme baytaryny alýada kömek çerkezli diýilen ata çekýär. Onuň otaýda o kömek çerkezliň täsirmi ýa-da ýanky Abagulyň baytarynyň täsirmi? O zatlara düşünýärler tarih ol 100 ýyldan kän geçen mesele. Onu hemçin otaýda Abagulyň baytarynyň ady bar da kömek çerkezliň ady ýok, Sultan Ulinki ýok, Fakir Sulu, Fakir Palman, Şambarandyň ady ýok otaýda. Ugun Zorabyň ady ýok. Biýanky Gelli Annalyň ady ýok. Men haktara gurrun ýok. Ol menara bar, oň edil kakyn düşünýärlik maňa. Bular hemmesi seýsiýa, ýatsyrk oýnaýan ýa hiç kim seleksioneryň adyny tutanak. Ýöne nämese-de seleksioner bolmadyk ýerde saýlap seçiş işini geçirip bilýän adam bolmasa hiç saçan Ýanardağ ýalar at göremez. Näçe işläp ýörler, näçe döredip bilen aklar? Sebebi olara saýlap seçiş işini geçirip bilýän, tohum tijini bilýän adam gerekkel. Olar taýar aşyň eýeti. Ene bu demenki, moňa men atam degişli, babam degişli diýip ene bir ýurt içinde bir topar goşup görün bar. Ene olara men aňyrda aýten Ýanardağ aňyrsyna 7 arkasyna sizin atyňyz bar eken. Hemme Türkmen halkyny adamlar taýda otaýdy näçe at goşuldy. Bizim bilýänimizden bilmeýänimiz käne. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu hepdäniň soňunda geçirilen at çapyşykda Berdimuhammedowyň atynyň ýeňiş gadanmagy barada ýürite video hem taýýarlady. Bu video tomoşa etmek isleseňiz, sizi azathabar.com web saýtymyzda syýahat etmäge çağırýas.